Hemmä salam, bu gün size Malaziýadaky meşhur ekiz diňleriň ýanyndaky lýuks restoranda 5 dollara hem owadan surata düşdüm hem Kuala Lumpuryň owadan ýerlerini ýokardan synladym hem-de diňe 5 dollara nädipmi geliň onda düşündireýin. Bu restoranyň ady Alwa. Bärik gelmek üçin galýan ýerimizden Grab çagyrdyk. Grab 17 ringit tutdy we 3 kişi bolup gelenimiz üçin üçe böldük. Soň liftden 99-njy gatyna çykdyk we ta-ta-ta-tam geldik. Joralama alaja sowgat berdim, ýadygärlik. Ondan soň menýudaky iň arzan zatlardan sargaýaňyz. Men Red Bull aldym, joralam kola aldy, iň arzany şol eken. Bärde-de basseýn bar. Ekiz diňleri arkaňa alyp, surata düşülýän owadan ýer. Bärde-de çyrany ýakyp söndürip görýän. Nirde gören zadym? Heh, o taýda-da bar eken. Onam ýakyp söndür. Heh, ana boldy. Ýöne bir zady ýadyňyzdan çykarmaň. Bu restoran agşam bire çenli we çyralaram on ikide söndürilip başlanýan eken. Oň üçin bärik onda gelseňiz has gowy bolýar. We yza gaýdyşymyzda hem Grab çagyrdyk, olam bir dollar tutdy, jemi 5 dollara. Bu owadan ýerde hem surata düşdüm, hem owadan ýerleri synladym.